Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyňyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 28-nji dekabry hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we edýärin. Owganistanyň Içeri işler ministrligi Kabulda Şahy medeni merkezinde bolan partlamada adından 40 adamyň wepat bolandygyny we 30 çemet adamyň yaralananlygyny habar berdi. İslam Döwleti söwüşçüsü topar hüjüme özüniň jogapkärdigini aýtdy. Owganistanyň Taliban topary bu hüjüme gatnaşygynyň ýokdugyny aýtdy. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani 28-nji dekabrda bolan bu hüjümi terrorçylar tarapyndan amala aşyrylan adamzada garşy jinaýatçylyk diýip atlandyrdy. Ghani partlamanyň islamy we ähli insan gymmatlyklaryna garşy gönükdirilendigini bellädi. İçeri işler ministrliginiň medeniýet wekili Nasrat Rahimi partlama bilen Kabulyň günbatar Dasht Ebarçy etrawynda ýerleşýän şaýlaryň Tabayan medeni merkeziniň nişany alynanlygyny aýtdy. Rahimi janyndan geçen hüjümçiniň Sowet goşunlarynyň Owganistanyň goşun salmagynyň 38-nji ýyl dönüminde geçirilen çäranyň dowamında hüjüm edenligini habar berdi. Qazaqstanyň parlamenti Türkmenistan bilen serhedi kesgitlemek boýunça ulaşygy tasdiklady. Qazaqstanyň parlamenti 28-nji dekabrda geçiren maslahatynda Qazaqstan Respublikasynyň we Türkmenistanyň arasynda döwlet serhedini kesgitlemek boýunça ulaşygy tasdiklamak hakynda dokumenti kabul etdi. Parlamentiň oňlamagy kanunyň kabul edilenligini aňladýar we gol çekmek üçin prezidenti ýollanar diýilip media maglumatlarynda aýdyldy. Ulaşygy görä hususanda taraplar serhed belgilerini goramak boýunça çäre görýär we olaryň ýeriniň üýtgedilmeginiň ýa-da zaýlanmagynyň öňüne alýar şeýle de goýulan belgilere jogapkärçilik edýär. Türkmenistanyň we Qazaqstanyň prezidentleri iki döwletiň özara serhedini kesgitlemek boýunça ulaşygy 2017-nji ýylyň aprel aýynda gol çekdiler. Türkmenistanyň territoriýasynda 20.000 çemeti etnik Qazaq ýaşaýar. 1990-njy ýylda olaryň sany 120.000 adamdy diýip Qazaqstanyň daşary işler ministri Kayrat Abdurahmanow aýtdy. Qazaqstanyň media serişdelerine görä Abdurahmanow Qazaqstan Respublikasynyň we Türkmenistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk barada ulaşygyň ratifikasiýasy barada kanunyň taslamasyny hödürläp, parlamentden çykyşynda etnik Qazaklaryň Türkmenistandaky sanynyň tebii ýagdaýda azalandygyny aýdypdyr. Bu etnik Qazaklaryň öz taryhy ýurduna göçmegi bilen baglydyr. Bizde bar bolan maglumatlara görä şu gün Türkmenistanyň territoriýasynda 20.000 çemeti etnik Qazak ýaşaýar. Deňeşdirmek üçin 1990-njy ýylda şol döwrüň statistikasyna görä olaryň sany 120.000 bolupdyr. Etnik Qazaklaryň köpüsi Türkmenistanyň raýatlary diýip media serişdeleri Kayrat Abdurahmanow setirledi. Abdurahmanowyň sözlerine görä, häzirki wagtda Qazaqstanda 3000 çemeti etnik türkmen ýaşaýar. Olar esasan Mangistau regionunda ýerleşýär. Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň şol sanda etnik Qazaklaryň sany şeýle de daşary ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenleriň sany barada türkmen tarapynyň resmi sanlary köpçülige ma'lum edilmeýär. Türkmenistan 2010-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde geçiren ilat ýazywynyň netijelerini hem şu çakaçynly yglan etmän gelýär. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin 27-nji dekabrda Sankt-Peterburgyň Sowda merkezinde adamdan 10 adamyň yaralanmagyna sebäp bolan partlamanyň terrorçylyk akty bolandygyny aýtdy we howpsuzlyk güýçlerini terrorçy dildüşüklere bagly gutulgysyz howplara çemeleşmekde ýetir almazlyga çağırdy. Putin partlamanyň ertesi 28-nji dekabrdan çykyşynda howpsuzlyk güýçleriniň potensial howp töreden we terrorist bolmakda guman edilýänleri ýok etmelidigini aýtdy. Derňo komitetiniň medeniýet wekili Svetlana Petrenkonyň 27-nji dekabrda aýtmagyna görä Perekreostik Sowda merkezinde partladylan elde ýasalan bombanyň güýji 200 gram trotil ekwivalentina barabar bolupdyr. Resmiýetiň 27-nji dekabrda akşam aýtmagyna görä partlamada yaralanan 10 adamdan 9 adam bejergi üçin keselhana iwerilipdir. Aşgabatdan Yerevana amala aşyrylan ilkinji uçar reýsi Ermenistanyň paýtagtynyň Zvartnots halkara aeroportunda suw salyuty bilen garşy alyndy diýilip Ermenistanyň media agentlikleri habar berdiler. Türkmen howa ýollary kompaniýasynyň ilkinji reýsi bilen Aşgabatdan Yerevana 96 ýolagçy barpdyr. Türkmenistanyň paýtagtyndan Yerevana baran uçaryň öz ýoluny soň Frankfurta tarap dowam etdirjekdigi aýdyldy. Ermenistanyň grajdan aviasiýasynyň başlygy Sergey Avetesyan täze uçur gatnawyna talabyň bolandygyny we onuň öň ençemegedek maslahat edilendigini belledi diýip Arm Info agentligi habar berdi. Aşgabat Yerevan Frankfurt reýsiniň Türkmen howa ýollary tarapyndan hepdede birgedek her çarşembe güni amala asyryljakdygy habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men ýoksan Nurwan. Orsiýetiň Daşary işler ministriniň ornwasary Grigor Karasin kasby deňdiniň hukuk durumlarynda konwensiýa gol çekilmedinden ýene käbir alalaşmaly meselelerin ýüze çykmagynyň mümkinligini aýtdy. Bu pikiri adary eksperti Alham Şaban hem tasdikleýär we onuň ananjyna görä Gazagystanda geçiriljek kasby sammitinde Hadaryň hukuk durumlarynda konwensiýa gol çekiljegini ananmak kyn. Mundan öň dekabrň başynda Moskwada Hadar ýaka döwletleriniň daşary işler ministrleriniň nowatdaky duşugundan soň Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov jurnalistlere kasby konwensiýasynyň tekstiniň gol çekmek üçin tasdan taýin bolanlygyny aýdypdy. Bu konwensiýa geljek ýyl Astanada Hadar ýaka ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň 5-nji sammitinde gol çekilmegine garaşylýar. Ýöne muňa garamazdan konwensiýanyň proýektiniň detallary aýdylmaýar we Hadaryň diňe sektorlaryň prinsipde bölünjekdigi. Şol wagtda konwensiýa 100% gol çekiler diýip bolmajakdygy aýdylýar. Konwensiýanyň taslamasynda territorial tuğlaryň 15 millik akvatoriýasy we 10 millik balyk tutulýan zonasy kesgitlendi. Deňdiň ýokurtynyň galan ýöleri umumy paýlaşylmagy degişli edildi diýip Rus medeniýetine bellenýär. Emma Orsiýetiň döwlet sekretary Daşary işler ministriniň ornwasary Grigor Karasin bu konwensiýanyň kabul edilmeginiň daşary işler ministrleri ýa işi toparlar derejesinde kär meseleleri goşmaça alalaşmaly bolmaklarynyň ähtimallygyny öňe sürýär. Mundan Moskol kommersant gadeti bilen söhbetdeşlikde konwensiýanyň ýüze çykýan ähli meselelerini çözmejekdigini ýöne degişli Hadar ýaka döwletleriniň arasynda alalaşyk üçin zerur bolan çäkleri, çelgini döretjekdigini ýetdi. Rus medeniýeti bu konwensiýa gol çekilmegini Türkmenistan bilen Iranyň böktäp gelenligini ýatladýar. Adary eksperti Alham Şaban hem konwensiýa proýektine gol çekmek kynçylygyny Iran bilen Türkmenistanyň arasynda Hadar üstünde barýan çekişmelerde görýär. Şu sebäpden ol Gazagystanda geçiriljek sammitde konwensiýa taslamasyna gol çekiljegini özüniň ananmaýanlygyny aýtdy. Я сначала не верю, что в 2018 году на планируемом саммите в Казахстане все 5 прикаспийских стран могут подписать итоговый документ, и на этом правовой статус Каспия таким образом будет разрешен. Ma'lum bolýarly, Aşgabat Hadar arkaly gaz geçirji gurmak isleýär. Azerbaýjanyň daşary işler ministriniň ornwasary Halafowyň Hadar ýaka bäşliginiň Moskwadaky duşugundan soň Bakuda uralan medeniýet ýygynyň aýdan sözlerine görä konwensiýa alalaşygy Hadaryň üstünden geçirji gurmagyň diňe Turwanyň geçjek ýerine eýlik edýän ýurtlara dahilli bolmagyny hem nazarda tutýar. Rus medeniýetini odal Aşgabat we Baku tarapyndan aýdylyp gelinişi ýaly deňdiň düýünden geçirji gurmak meselesiniň Turwanyň geçjek ýerine eýlik edýän ýurtlaryň arasynda maslahatlaşyljakdygyny belliýär. Deňdiň düýübi garşysynda ýerleşýän ýurtlar tarapyndan sektorlaryň paýlaşylýar. Şeýle-de deňizde Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky dagwaly ýerler, Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky deňiz serhetlerini kesgitlemek meseleleriniň açyk galýanlygy we halkara kanunçylyk esasynda çözüljekdigi bellenilýär. Mundan öň Iran we Orsiýet deňiziň ekologiýa howpsuzlygy nukdaýy nazaryndan serhede aşyr infrastruktura proýektleriniň ählisiniň taraplaryň hemmesi bilen alalaşylmagyny talap edýärdi. Şeýle-de tähran deňiziň deňiz ýaka döwletleriniň ählisi tarapyndan bilelikde ulanylmagyny ýa-da 5 döwletiň arasynda deň bölünmegini talap edýärdi. Şu aralykda Iran medeniýetine çykan habarlara görä, Tehran entek beýleki 4 Hadar ýaka döwlet, hususan Türkmenistan we Azerbaýjan bilen deňdi bölüşmek meselesini dol alalaşyga gelmändir. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Para peşkeş bilen baglanyşykly dinleýijimizden goşun maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Türkmenistanlılar sosial ulgamlar arkaly ýurdun dürli künjeklerine yüz berýän paryhorluk, korrupsiýa ýagdaýlary barasynda Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna maglumatlary ýollamagny dowam etdirýärler. Ýakynda Aşybatdaky Türkmen Döwlet Ulug we Aragatnyşyk institutunyň talipleriniň biri bizi bilen habarlaşyp öz okuyan ýokary okuwçy aýynyna taliplara salynýan mejbur salgyt para dogrusyna gurrun berdi. Atlandyrylmazyny soran talip her ýyl dürli şäherler üçin öz hasaplaryna ýörüti egin eşik almagy mejbur edilýändiklerini aýdýar. Her yarım ýyldan talip joşuny we täzil üçin bahasy 20-50 manat aralygyny nakly waslar almaly. Mundan başga 30-50 manada düşýän institututyň emblemasy bolan sport egin eşiklerini hökman suratda alaýmaly golaýdýar. Türkmen Döwlet Ulug we Aragatnyşyk institutunyň talibi her yarım ýyldan stipendiýalarynyň 50 manat tutulup mejbur gazetlere abonaçy bolýandyklaryny da aýdýar. Şeýle-de ol ýygy-ýygydan geçirilýän tigirli ýörüşler üçin pul toplanýanlygyny gurrun berdi. Velosiped satyn alýar diýip her talipden $100 ýygynadylar. Biz ol velosipedleri göremizogam. Her ýyl velosipedler bejermeli diýip 50-100 manat aralygyna ýene-de pul bermeli. Iň gülkünç ýeri de biz pul serişdelerini meýletin berýäris. Dekanymyzda hiç hili şikaýetimiz ýok diýip dilhaty ýazdyrýarlar. Meniň alýan stipendiýam 685 manat. Biziň talançy bolumlarymyzyň jany sag bolsun, stipendiýamyzyň hödýerini görüp bilemizok diýip ýaş talip aýdýar. Yeri gelenine bellesek, Türkmen Döwlet Ulug we Aragatnyşyk institutunyň talibiniň ýokarda beýan edýän ýagdaýlaryny, gurrungy gidýän ýokary okuwçy aýynyň ýolbaşçylaryny ne tasdiklatmak, ne de inkar etmek başartdy. Galy bersede talipleriň stipendiýalarynyň mejburi ýagdaýda pul serişdeleriniň tutulup galynýanlygy barada maglumatlar geljek okuw ýylyndan başlap stipendiýalaryň asla ýatyryljakdygy barada gurrungy gawat geldi. Adatlyk radiosyny ýokary okuw jaýlaryna ýüz berýänligi aýdylýan paryhorluk bilen birlikde kanun goraýjy idaralardaky, hususan polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň arasyndaky korrupsiýa ýagdaýlary barada maglumatlar gelip gowuşýar. Liwap welaýatynyň darganaty etrawynyň ýaşaýjysynyň biri Sewitdäki polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň ýolbaşçylary bilen birlikde adaty işgärleriniň arasyna ýaýran korrupsiýa barada maglumat uratdy. Atlandyrylmazyny soran okuyjymyz gullugyň işgärleriniň anyk atlaryny we wezipelerini sanap geçse-de, Adatlyk radiosy olaryň şahsiýeti barada maglumat bermekden saklanýar. Maglumatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň nähilidir bir resmi nama alınjak bolsa, onu keskitlenen meşhurdäki para berilmese, bu işin amala aşmaýanlygyny belleýär. Şeýle-de adaty awto inspektorlaryň sürüjilerden her türlü bahanalar bilen para toplanýanlygy hem nygtalyk geçilýär. Şol wagtyň özünde bu maglumatlar barada hem Sewitiň degişli ýolbaşçylarynyň kommentariýa almak başartmady. Sözümüzün ahirine bellesek, Türkmenistan halkary gurumalarynyň dünýä ýurtlaryna korrupsiýanyň derejesi barada hasabatlaryny ýylyň iň ýyzdaky derejäni ýelýär. Soňky döwür Türkmen häkimetleri korrupsiýa, paryhorluga garşy barlyşyksız görüşi wada berip, bu aýplamalarda aýplanýanlaryň günäleriniň geçilmejekdigini tekrarlaýarlar. Emma muňa garamazdan resmi habarlardan çen tutulsa, korrupsiýa faktlary adalmaýar. Göseinçiler ýurtda adalatlygyň aly seçilip alynan ýagdaýda we kanunçylygy dol saklamazdan berjaý edilýänligini, suutlaryň garaşsyz dälligini, aýplanýanlaryň özlerini kanun esasyna gorap bilmeýändiklerini aýdýarlar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyer Adatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň Parahat 2 drop 1 etrapçysynyň 2 ýaşaýyş çaýynda 6 gün bäri ýylydyr sistemasy işlemeýär diýip bu jaýlaryň ýaşaýjylary aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä 9 gatly bu 2 ýaşaýyş çaýyn ýylydyr sistemasy 23-nji dekabrda öçürilipdir we şondan bäri ýüzlerçe hojalyk aýazly howada sowuk jaýlarda gün görýärler. Aýdylýan 21-nji we 22-nji jaýda jemi 472 kwartira ýerleşýär. Bu jaýlaryň biriniň ýaşaýjysy Ýaza Zaman Murat Bogaýew 14-nji öý hojalygyny dolandyrjy daranyň
yol başçysy bu urda iş alyp barýandyklaryny goly günlerde onuň bejeriljekdigini aýtdy diýip Adatlyk radiosyna habar berdi. 26-njy dekabrda agdalan jaýlaryň käbir ýaşaýjylaryna ýylydyr sistematynyň işlemeýänliginiň sebäbini düşündirenlerinde bu jaýlara barýan umumy uly turbanyň we käbir girilgelere barýan turbalaryň ýarlandygyny, olary bejermek üçin gyzgyn suwun kesilendigini, şeýle-de bejermek üçin tehnikanyň ýetmezçilik edýändigini aýdypdyrlar. Adatlyk radiosy 28-nji dekabrda gündüz Parahat 2-1 etrapçasynyň 21-nji we 22-nji jaýyna gözükçülük edýän 14-nji öý dolandyryş edarasyna jaň edende özüni Jeyhun diýip tanıştyran edaranyň ýol başçysy bu jaýlaryň ýylydyr sistematynyň häzirki wagtda işleýänligini aýtdy. Ol soňky günlerde jaýlaryň käbir girilgelerine barýan turbalarda näçäliklaryň bolanlygyny we şol sebäpli ýylydyr sistematynyň öçürilendigini tasdiklady. 14-nji öý dolandyryş edarasynyň ýol başçysynyň sözüne görä 3 gün mundan odal 21-nji jaýyň 7-nji we 8-nji girilgelerinde turba sanyny çykypdyr. 27-nji dekabrda şol jaýyň 5-nji girilgesinde turbada kemçilik döräpdir. Emma bir näçe sagatda bejeriş işleri geçirilip ýylydyr sistematy häzir ýoly goýulypdyr. 22-nji jaýda ýylydyr sistematy tutuşlugyna işleýär diýip özüni Jeyhun diýip tanadan Aşgabatyň 14-nji öý dolandyryş edarasynyň ýol başçysy Adatlyk radiosyna aýtdy. Emma agdalan jaýlaryň ýaşaýjylary ýüzlerçe hojalygyň sowuk howada ýyldyrsyz galýandygyny aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň biri Aman Murat Bogaýew 28-nji dekabrda Irden 14-nji öý hojalyk edarasyna baranda edaranyň bir şäheriniň turbalaryň ählisiniň 25-nji dekabrda akşam eýýän bejerilendigini, emma ýylydyr sistematyny işletmezlik hakynda özlerine görkezme berilendigini aýdanlygyny ma'lum etdi. Ol maňa düzedildi şol zatlaryň ählisi 1-nji günüň ahirinde diýdi. Ýöne ýokardan görkezme berildi, howa juda sowuk bolmasa bermäň diýdiler. Ol diňe siziň jaýyňyz däl, Mir 1-däki jaýlaryň birinde de şeýle ýagdaý, Mir 2-2-de de we Mir 2-3-de de şeýle jaýlar bar diýdi. Ýokardan berilen görkezme siz ony açmaň, diňe 31-nji dekabrda akşam açyň diýip Aman Murat Bogaýew gurrun berdi. Dekabr aýynyň başynda da Aşgabatyň bir näçe etrapçasynda ýaşaýyş jaýlaryň ýylydyr sistematynyň öçürilenligi barada habar berilipdi. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä Parahat 1, Parahat 2 we Parahat 3 etrapçalarynyň jaýlary gecelerine aýazly howada ýylylyksız galypdy. Aşgabatyň ýaşaýjylary jaýlaryny ýylatmak üçin köplençe elektrik peçleri ulanýarlar. Türkmenistanda noýabrda elektrik energiýasynyň bahasy ýokurlandy. Kommunal hyzmatlarynyň möçberi bir näçe esse artdy. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle-de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Täze ýyl bayramçylygynyň golaylaşmagy bilen daşybızda şäherary awtobuslaryň gatnawy ýatyryldy. Adatlyk radiosynyň Ýurduň Demirgazak welaýatyna habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, etrap merkezleriniň we obalaryň arasyndaky jemgyçilik transportynaky bökdünçlükler Pagtym kampaniýasy döwri başlanan bolsa da, innolaryň gatnawy düýbünden togtudylypdyr. Sentýabr aýy awtobuslaryň aglabasy gatnawdan aýrylyp, ýygymçylary daşamagy gönükdirildi. Yerli ilatyň taksileri ulanmakdan başga çykalgasy galmanly. Bu da adamlara goşmaça çykdyjy. Takside Sapar Murat Türkmenbaşy etrap merkezinden daşywyzy aşmak üçin adam başyna 25 manat tölemeli. Awtobus gatnaýan döwri 9 manatdy diýip Sapar Murat Türkmenbaşy etrabynyň Şamaky Daýhan birleşigindäki kärendisi daýhanlaryň biri Adatlyk radiosynyň yerli çeşmesine gurrun berdi. İlat şäherary awtobuslaryň gatnawynyňky bökdünçlükler bilen degişli häkimliklere ýüz tutanlaryny yerli resmiýetiň olara haýbat atýandyklary aýdylýar. Resmiler ýagdaýyňyza düşünýäris. Ýöne başga ýerde bu barada dil ýaraýmaň. Seziňiz çykaýmasyn. Bolmasa da başyňyza geljegi özüňizden görüň diýip ýüzümizi alyp goýýardylar diýip Şamaky Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Bibi Daýda gurrun berdi. Adatlyk radiosy ýokurda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusyny daşawyzyň degişli transport resmiýetleri bilen habarlaşanyny kommentariýa almak synanyşy başa barmady.
Bu aralykda Daşowuzyň ýaşaýjylary da vilayatyň merkez şäherindäki jemgyýetçilik transportynyň gatnawyny nägilidiklerini bildirýärler. Olaryň sözüne görä, şäheriň içindäki awtobuslaryň gelmegine sagatlap garaşmaly bolýar. Daşowu şäheriniň özünde de awtobuslar her 2 sagatdan gelýär. Adamlar soğuk howada yarım günni durulgada geçirmeli bolýarlar. Bu bize diýsen amatsız. Yerli resmiler şu meselelere üns berseler gowwalardy dip atlandyrylmazygyny soran Daşowuly diýär. Yeri gelenine bellesek, jemgyýetçilik transportyndaky bökdünçlikler baradaky maglumatlar ýurdun beýlik künjekleriniň gelip gowuşup dur. Adatlyk radiosynyň ozalym habar berişi ýaly ilaty 150 000 diýilip şaklanýan Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawat şäherinde awtobuslaryň bary ýogy 6sy hereket edýär. Bu bolsa ilatyň talabyny öderdin pesdigine ünsü çekilýär. Gali berse de 1 noýabrdan başlap ýurtda jemgyýetçilik awtobus gatnawlarynyň tölegleri 30 teňeden 50 teňe ýokarlandyryldy. Buların ählisi dünýäde energiýa serişdeleriniň bahalarynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyny eýe bolup bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän aýdýan döwre gawat geldi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň käbirleri ýurtdaky bu gymmatlaşmagyň türkmen häkimetleriniň döwlet büdjetine gelýän girdejini artdyrmak tagallasynyň bir bölegi aýdýarlar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu eferde siz bilen men Sultan Atsyl gepleşiklerimi dowam etdirýär. Aşgabat şäheriniň bir kararly etrap polisiýa bölüminiň işgärlerini 23-25 ýaş aralygyndaky sary saçly hortaň denany gözleýärler. Etragyň çäginde ýerleşýän 5-nji, 6-njy kiçi etrapçylarda ýaşaýan şeýle ýaşdaky ýaş denalaryň bir kararly etrap polisiýa bölümine çağırılıp, olaryň dürli barlyklardan geçirilip, dürli soraglary çekilýändigini Lewat welaýatynyň gelip Aşgabatda Kreyne jaýda ýaşaýan denan gürrüň berýär. Öz adynyň eferde tutulmalygyny soran bir denanyň aýtmany görä, polisiýa işgärler 2 sany täze dogrulan we bir oklanýan ýaşyga daglan çağalaryň jesedini tapypdyrlar. Polisiýa işgärleriň aýtmany görä, bir ýaşygynyň golayynda video kamera bar eken we şeýleň dekabraýynyň başynda çağalary polietilen pakete salyp bir oklan denanyň şekli video kamera düşüpdir. Ol denanyň saçy sarymtyl renkli 23-25 ýaşlaryndaky hortaň denan bolmaly. Polisiýa işgärleri etrapçanyň çäginde ýaşaýan şu kysmy denalaryň ählisini polisiýa bölümine çağıryp, soragy çekýärler diýip ýaş denan gurrun berýär. Aşgabat şäheriniň bir kararly etranyň çäginde şeýle wakalaryň özel hem bir näçe de göz berendigini ýaşaýjylar ýatdýarlar. Mundan 6-7 aý özel paragat ýedi kiçi etrapçynyň golaýyndan geçýän Pantanly kanalyň kenarynda hem ýaňyja dogulan çağany polietilen pakete salyp, kanalyň kenarynda galdyrypdyrlar. Pakete salynan çaga howa ýetmezçiliginden ýogalypdyr. Mundan 3 ýyl golay wagt özel paragat ýedi kiçi etrapçynyň çäginde ýerleşýän köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň biriniň golaýynda şeýle daglan bir çaganyň jesediniň tapylandygynyň maglumatlary hem peýda bolupdy. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, täze dogulan çagany polietilen pakete salyp jaýyň ýokarky gatlarynyň birinden ýere oklapdyrlar. Şeýle yaramaz ýagdaýlar ýüz beren halatynda polisiýa işgärleri köp gatly jaýlaryň çöklerinden, ýerdemirlerinden günäkär gözleýärler. Maşgala lukmalar bilen öýler aýlanyp, hasapda durýan göwreli denalaryň dogurmalygyny anyklamaga çalyşýarlar. Emma geç bolýar. Şeýle jinayatyň henüz üstüniň açylandygyny eşden adam ýok diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinläň. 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 Azatlyk rad
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Bayhan dowam etdirýän. Türkiýede türkmen zenany 3 adam bilen ten sewdasynda saklandy. Türkiýede dekabr aýyna tutuş ýurtda adam we ten sewdasyna garşy başladylan operasiýalarda türkmen zenanlarynyň saklanýany barasynda habarlar gelmäge dowam edýär. 24 dekabrda ýurdun Kastamonu diýen ýerine geçirilen operasiýada göz astyna alynandan soň gazetede iwerilen biri Türkmenistanyň zenan bilen jemi 4 adam tutsaglygy höküm edildi. Türkiýanyň Milliyet gazetini Kastamonu vilayet polisiniň howpsuzlyk işgärleriniň şäher merkezinde ten sewdasyny gurnaýanlara garşy geçiren operasiýasynda göz astyna alynan bir Türkmenistanyň zenan bilen oň ýanyndaky 3 adamyň sorawynyň we resmi işleriniň tamamlananyny beýan edýär. Türkiýanyň köpçüliklüğün habar beriş serişdeleri polis çeşmelerine salgylanyp beren habaryna saglyk barlygyndan soň gazetede iwerilen ten sewdasyna güman edilýän Türkmenistanyň zenan bilen ýanynaky ýaranlarynyň suwda turulşugyna tutsaglygy höküm edilendigini bildirýär. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk Radiosuna maglumat beren bir polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, bu operasiýalar Bodrumda izgiderli ýagdaýda Türkmenistanyň zenanlarynyň ýaranlary bilen adam hem ten sewdasyna tutulmagyndan soň alınıp barlan aňtow işiniň netijesinde amala aşyrylypdyr. Polis çeşmesi bu operasiýalaryň owal saklanan türkmen zenanlarynyň we ýaranlarynyň beren maglumatlary esasynda geçirilendigini aýdanan bolsa, 4 sany tapawutly vilayatda saklanan 7 sany daşary ýurtly zenandan näçe sanynyň Türkmenistanly da barasynda bolsa jikmejik maglumat bermekden saklanýanyny aýtdy. Polis çeşmesi şolar wagtyň özünde Türkiýe dürli ýurtlardan zenanlary getirip ten sewdasyny gurnamaga gatnaşmakda güman edilýän bir daşary ýurtly zenanyň tutsak edilmek üçin Interpoluň üstünden gözlenmäge başlananyny bildirdi. Ýöne mundan owal türk mediasyna ol güman edilýän zenanyň Türkmenistanly dy barasyndaky öňe sürülen maglumatlarym operasiýa dolu tamamlanýança ätiýaşdan tasdiklamakdan saklanýanyny bildirdi. Ýatlap geçsek mundan owal Muğla welaýatynyň Bodrum etrafynda ten sewdasyna garşy gurnulan operasiýada ele salynan türkmen zenany bilen ýanynaky daşary ýurtly boýdaşlarynyň polisiýaky sorawdan soň gysgaly ýagdaýda deportasiýa edilipdi. Şonda Bodrum polisiniň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri 20 dekabrda Gümmet mahallesindäki bir mehmanhanada 28 ýaşyndaky Türkmenistanly, 19 ýaşyndaky Kırgyzstany we 22 ýaşyndaky daşary ýurtly zenanlary ten sewdasynyň üstünde tutupdy. Şol bir ýerde dekabr aýynyň başynda gurnulan başga bir operasiýada bolsa, biri Türkmenistanly, 3 sany Kırgyzstany we 2 sany Kazakstany bolmak bilen jemi 6 sany daşary ýurtly zenan ten sewdasynda saklanyp, dessine olaryň deportasiýa edilmegine karar berilipdi. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Suwda merkezine ulan partlamadan soň Putin terrordy guman edilýänler ýok edilmeli diýdi. Ortiýanyň prezident Vladimir Putin Sankt-Peterburgda olan partlamany terror hüjumy adlandyrdy. Prezident howpsuzlyk gulluklaryna terrorçulukda guman edilýänlere garşy görüşeni olary tutsak astyna almak bilen bolman destine ýok etmeli diýdi. Partlamada azyndan 10 adam yaralandy. Partlamadan bir gün soň 28 dekabrda çykyş eden Putin kanun goraýjylary ýüzlenip, guman edilýän terrorçular ölümlere ýol açjak hüjüme girişdiler, olar destine ýok edilmeli diýdi. Kremlde Ortiýanyň Siriýadaky operasiýalaryna gatnaşan harbylar medal bilen tiýraglan Putin, siziň bilişiňiz ýaly dün Sankt-Peterburgda terror hüjumy amala aşyryldy diýdi. Dernew komitetiniň metbuat wekili Svetlana Petrenko 27 dekabrda eden çykyşyny Perekryostok Suwda merkezine bolan partlamanyň öýde ýasalan bomba bilen amala aşyrylanyny aýtdy. Ýöne kanun goraýjy häkimiýetler ilk başda terrorçuluk däldi, jana bilhassaýyn kastetmek finanşygyndan şüphelenip iş gozgoladylar. Ortiýa töwüdüniň Siriýanyň hökümet güýçlerini goldamak boýunça alyp baran şäherlerini terrorçuluga garşy operasiýa adlandyrýar. Putin Siriýada gulluk eden harbylar ol ýerde ekstremistleri öldürmek bilen olaryň Ortiýetde amala aşyrjak potensial hüjümleriniň
öňüne alandygyny aýtdy. Söwüşe giden müňlerçe taýýarlykly ýaragly adamlar ýygyna ýurdumyza dolanyp gelenlerine nämeler bolardy diýip Putin dabarada Siriýada Islam döwleti we beýleki ekstremist toporlaryň hataryna goşulan orsiýetlileri göz öňünde tutup aýtdy. Ol mundan bir gün ozal ýurdun federal howpsuzlyk gullugynyň başlygyna guman edilýän terrorçylary çemeleşlerini barlyşyksyz aýgytly görüşmegi tawsyrandygyny ma'lum etdi. Putin FSB-niň ofitserleriniň bu garakçylary tutuk astyna alanda kanunyň çägine hereket etmelidigini aýtdy. Ol ýöne egerde biziň ofitserlerimizin jan saglygy howp astynda galsa, onu olar garakçylary tutuk astyna alman wakanyň bolýan ýerine öldürmeli diýdi. 27-nji dekabrda resmiler partlamanyň netijesinde yaralanan 10 adamyň 9-nyň saglygyny bejertmek üçin hastahana ekdilendigini aýtdylar. Olardan biriniň ýagdaýynyň agyrdygy, ýene biriniň hastahanadan çykarylanyny habar berildi. Gurrun edilýän partlama FSB-niň 15-nji dekabrda Sankt-Peterburgda kiliselerde we köpçülik ýerlerine bomba hüjümini amala asyrmagy meýilleşdirýändigini guman edilýän 7 islamçy ekstremistin tutuk astyna alynanyny habar bermeginiň ýanyna gawat geldi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.